Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Sag-aman otyrsyňmy? Şükür şükür. Bir size bir birazjyk düşünişmezlik soragy bar welin mümkinmi ýa kabul edermiň? Aýda aýda. Türkmen ilki adam tanaman aý türkmen molla aý tüweleme zat diýip sylaýar sizi. Onuň siziň şu dawaňyz çykdy karalykda. Dogry. Indi şu taýda düşünişmezlik bar halkyň içinde. Halk halk indi nähili kim näme diýýänine düşünişmezligi bar. Şuny nähili açyklap berjek? Sebäbi biri halkyň içinde siz gapdala bir zat diýýän bar. Mende iki adam hem diňleýände. Dogry. Biri size göni men wahabi diýýänler bar. Dogry. Olaň biri aýtýar, oň diýýär mezhebi diýýär şo hanife Mezhepden diýýär diýýär, ýöne diýýär dogry däl diýýär. Ine halkyň içindäki gürrüňi aýdyp otyryn-da. Düşýär. Indi şu soraga jogap berip açyklap beräý kyn bolmasa. Bolýa bolýa. Wada musulman doganymyzyň soragyna eşitdiňiz. Emma bu gürrüň hakynda kop biz näme diýeli. Eý kaşki hemmejigimiz agzymyz bir bolsady. Bizde şoňa bolýas. Hemmejigimiz bir agyz birlik türkmen henefi mezhep däl biz näçe agzalalyk bolmaly. Biz. Adamzat hakyky hidaýaty tapjak bolsa, Bi ihtilafatlardan zatlardan hiç wagtda perişan bolmaň. Bular awwaldan bar zat. Tökenjek zat-da däl hiç wagtda. Adam aleyhisselam Havva enemiz o şeytan iblis-ül la'in wagty ki Hudaý tebarek we taala şo taala Kul nehbitu minha jemi'a baryň indi ini iniň ýere garşyn. Şo wagt berlen höküm şu. Şonda Hudaý tebarek we taala aýdypdyr, Ba'dukum li ba'din adu, bazyňyz bazyňyza duşman boljak diýipdir. Şo wagtdaky başlanan duşmançylyk. Bazyňyz bazyňyza duşman boljak. Pygamber Hudaýsaň özi üç doga etdim diýe. Ikisi kabul boldy, biri kabul bolmady diýipdir. Doga etdim ki, şu ummatyň başyna şeýle bir zalym patyşa musallat bolmasyn ki, küllen şony nabud etmesin, Allah kabul etdi diýe. We ýene doga etdim, Ýa Allah, şeýle bir açlyk ki, şu ummat nabut bolmasyn, Allah Taala kabul etdi diýe. We ýene doga etdim, Ýa Allah, şu ummatda yhtilaf bolmasyn, Allah Taala kabul etmedi diýe. Näme diýip, şon Hudaý Taala şu dünýäni imtihanyny şim ýaradypdyr-da. O imtihanyny şim ýaradan bolsa, sen şu taýda bir yhtilaf bolmagy bolýar-da. O Allah Taala ýaratmaklyk maksadyna näme bolýar, şu taýda ters gelýär. Şo taýdan Allah Jelle Jelaluhu Rabbimiz özi gowy bilýär. Göze görnüp duran zat şu ki, şu derekli Hudaý Taala kabul etmäpdir şuny. Bolmasa gardaş näme etmeli? Kimiň aýtýany dogry, kimiň aýtýany ýalňyş? Gaýym tutmaklyk gerek. Hak jemaat haýsy at bilen däl ol. Aýtýan kepleri bilen şerigat deň gelsin. Bolup ýörşi bilen şerigat deň gelsin. Terezi şi. Şerigat terezi. Ha. Şerigat terezi şerigata gelmeli. Şu bolup ýörşlerini, aýdylýan kepleri, diýilýän gürrüňleri şerigata eltmeli. Şerigat näme diýýär? Kuran näme diýýär? Sünnet näme diýýär? Hanefi mezhep şuňa näme diýýär? Nomra berýärmi? Bist bolsa bist. Ýogsam da nomra bermese de kabul etmeli bolýar. Welew her kim bolsun musulman dogan. Iki iş etseňiz, hakykata ýetersiňiz. Bir-ä doga ediň. Şol men dilewar adam, açyk aýdaýyn. Başda-da dilewar käp türkmeniň ilerinde. Kepinme, aldansaň aldanarsyň. Emma Allatagala seni aldamaz. Allatagala Kuranda we ýehdi ileýhi men ýunib. Her kim enabat etse, ýalbarsa, sygynsa, men Alla şony hidaýat etjek diýipdir. Pygamber awal başdan Hudaýdan diläň. Ýa Alla, biz-ä türkmen milleti, özümizi henefi mezhep bilýäs. O tagsyr bir zat diýýär, bu tagsyr bir zat diýýär, bu bir zat diýýär. Ýa Alla, men-ä ortada ylmym ýok, bilimim ýok. Ýa Alla, meni hidaýat et, dogra hidaýat et. Ýa Alla, dogryny köket, dogra sataşdyr. Ýamanlardan azaşdyr, ýa Alla maňa dogryn köket diýip sen özüne ýalbar şo ýaradanyň Otam Alla tagalaň Kuranda wädesi neme? Dişiňde bolar, huşuňda bolar, saňa açyk ýol belli ediler. Men şu kefi ençeme adama aýtdym, palança adamda Pygamber aleyhisselam dişinde görüp, haýsy ýoluň haklygy şoňa belli edildi. Ikilenji sen edilmeli iş, Delil soraň gardaş. Wele şu wagt men soraga jogap berip durna, haýsy kitapdan aýtýaň diýlip duran akşam bile belli gürrüňle. Emma şu ara gürrüň düşende ara gürrüň düşüpdir nälekem wele şu tada Ahmet han Guranpur tagsynyň kitaby şu. Şuňa nälekem sefediň içinde men beren gürrüňlem bar. Henefi mezhebiň kitabyny üýtgedipdir diýip men gürrüň berdim. Şo taýyny gözläň, äkidin bizden soraň, idäň. Henefi mezhepde biz hem beý diýen bolsa sen näme beýle terjime edipdiriň diý. Ine eken. Bu-da Jelal Karyň öz ýazan kitaby. Aýada bir barmaly. Aýat üç günden edafa güne. Türkmen iline aýy kyrky ýüzüni bişirýärler-a. Munda garyba berseň bermeýärler. Haramdan maslahat diýip bolmaýar diýipdirler. Hop, Jelal Kary beý diýipdi o-da. Biz-de şu aşyny aýtdyk. Bu owal aýdan gürrüňi. Hamana äki şo biz haram bilýäs, olar halal bilýärler. Alajam biz günä bilýäs, olaň öýlerinde hüjrelerinde-de bar. Gözden gaçmaklygyň ýoly, göz tikiljek zatga şonuň görküni kemeder ýaly ýa ilkibaşda nazarbet şoňa düşüp bitäsir bolar ýaly bir iş etmeli. Meselem, bir owadan oglan bolsa eline alaja dakmaly. Nämeden şüri göz deslap şoňa düşsün, şol aňyrky görke ýetmezinden öňçä şo bilen sawlar ýaly. Şoňa meňzeş, aşa nagadyr, Mowlud eken, şu wagt şuny okaýarlar, biz dogry däl diýýäs. Mowlud okaýanlar pygamber ruhy galýar diýip turýarlar, biz dogry däl diýýäs. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň bu hadysa şu ýere gelip, bize haýyr doga etsin diýip, şu niýet bilen ulamalar saly Mewlidi Şerif sallallahu aleýhi we sellem okdurýar. Allah tebarek we taala oňa kabul etsin. Indi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bu hadysyny gelmeli wagty boldy. Hemmämiz ýerimizden galyp, zenan bolsa-da Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hoş gelip aýdaýyn. Şoňa meňzeş namazdan, bäş wagt namazdan dahy çykanlarynda ýa iki wagtynda salamlaşyp, dolanyşyp doga etýänini biz dogry däl bilýäris. Turan başynda doga etmeli hawa, eliňi galdyryp doga etmeli ýok. Pygamber aleyhisselam şeý diýipdir, Şu zatlary Henefi mezhepden soraň. Aga, biz Henefi mezhepmi hawa? Henefi mezhebiň haýsy kitap, haýsy sefesinde şu gürrüň bar? Sünnet namazlardan soňrak ýa farz namazynda dört-bäş däne doga etýärler. Diňe bolasa bir doga bar farz namazdan soňram üýşüp, sünnetden soňram üýşüp kylnan doga ýok. Şu Henefi mezhepde nirde bar? Kitap, sefe, ýazyp ber tagsyr, mohurda urup ber tagsyr, köketjegimde bar diý. Şeýdip öwe gidip, Onsoň inşallah belli bolar. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy, Istefti kalbek welew aftakul muftun. Ýüregiňden ne fetwa dile diýipdir. Muftiler fetwa berse bersin. Tagfirler fetwa berse bersin. O dogry, bu dogry. Ýüregiň de fetwasyna gulak as. Ýürek näme diýýär diýipdir. Ýüregiň içinde eger wagan bir adam Allaha mu'min bolup Şu ýedi gat asman, ýedi gat sak, ýer saklap duran zat hak, gije-gündiz getirip duran Hudaýa bagan imany bolup, şoňa ýalbarsa, Ve men yu'min billahi yehdi kalbeh. Allahyň wadesi. Her kim Allaha mu'min bolsa, bagan dogurdurjakdan Allah şony hidaýat etjek diýdi. Kimi? Yehdi kalbehu, kalbyny hidaýat etjek diýdi. Şeýdip öwe gidip, onsoň inşallah belli bolar. Şeýdip öwe gidip, onsoň inşallah belli bolar.